Uzaktaki ýakynym entägem dowam etip durmy? O elbette dowam etip dur. Sebäbi dürli daşar ýurtdaky ýigitlerimiziň, ýigitlerin, gyýylaryň işleri ugruna wagty, toýlar ülkesi Türkmenistanymyzda da toýlara ulaşýan wagty uzakdaky ýakynym hükman dowam eder. Iň soňky sapar kimin şadlygyny paýlaşdyňyz? Iň soňky sapar şu üstümizdäki ýylyň 10 awgust güni Sapar Murat Türkmenbaşy etrawynyň görüldi geňeşliginde paýtagtlaryň döwletli ojagyny Mire dağımdan Akbäbek gelinjemeden Agdyr maşgalasyna Akbäbek gelinjemeden ak goýun toý toýlanýan eken. Şoňa da Akbäbek gelinjemeden Russiýadaky ogullary Murat bilen Nurnepes şeýlede agtyklary Mire dağımdan atdaklan Meretjan ýene-de bir agtygy Sapar Muratjan özleriniň ajaýyp arzuwlaryny, sowgatlaryny, gyzgyn salamly sözlerini ýolladylar. Biz hem öz saparymyz bilen paýtagtlaryň döwletli ojagyna Akbäbek gelinjemeden ak goýun toýuna gatnaşyp ogullaryň agtyklarynyň Akbäbek gelinjemede ýollan sowgatlaryny oýşady. Assalamu alaykum. Meri asar gutwat. Ýeri terasda ogullaryň agtyklaryny gutlaky. Ana. Adından, agtyjaklaryň adından tüýtürekden gutlaýas. Russiýadaky ýigitleriň hem jany sag bolsun, olaram gedenlerine sagabaň etsinler. Elmidama ýüzüňizden şu gün käli degen çäşi aýrylmasyn. Şu ýerde men ogullaryň adından meşhur şahyryň şu ajaýyp goşuk eterlerini okap bermek makul bilýän. Ýaşarsyň käýeňip, käte ýykylyp, ömür bar ýerinde hükman göreş bar. Bir zady duý basan çagy ýekelik ejeň elmidama saňa garaşýar. Ejesiz öýlerde mähri göýdüger bir ýyl gyrşy bilen ömrü söýdürer. Belki de duýdurmaz, belki duýdurar ejeň elmedama saňa garaşýar. Käbäň barmy? Sende dünýäň genç bar. Hoş sözleri keyp edip ýürek eljirer. Nurly gözün dikip gapa penjere ejeň elmedama saňa garaşýar. Görmäge gel, undup aradaşlygyn. Ejeň diýseň ruhsat berer. Başlygam, körpemiň, juwanmyň, ýa çal saçlymyň ejeň elmidama saňa garaşýar. Alyp bolmaz onuň dogasyny töläp. Gürleş kalbyň sesini dilinde elep, bişiren duýduny bismillah dilep ejeň elmidama saňa garaşýar. Belki ikilikdir ýerden bakalan. Ýadgar ýarka sen. Bütün jahanam senden hemme kişiň ýadan makalam ejeň elmidama saňa garaşýar. Ömrüňiz uzak bolsun, elmedama agtyjaklaryňyzdan, perzentleriňizden, ogullaryňyzdan, gyýylaryňyzdan bagtyna janyňyz sag bolsun. Eň gowy dilekler siziň üçin. Dogrusu Akbäbek gelinjemeden öýde hakykatdan hem garaşmandyr sowgatlara. Biziň barjamyzyň habary ýok eken düýünden. Şeýle bir tolgundurujy pursatlar boldy, dogrusu biz hem tolgundyk. Şo ýerde men bir zady göz ýetirdim, esasy zat sowgat däl, esasy zat üns alada mähir. Men şoýan eresede ogullarynyň çagalarymdan minnetdar ýüzüňizde şu öýdäk çagaçyklar geldi, gyýyldyrydan orada sag bolsunlar. Men tilekden ogullar sizde şonu ak goýun toýlar Hudaý etersin daýym. Şunu ýaly abra hemmeňizde demesler bolsun. Ak goýun toýma geleniň hemmesine sag bolsun diýen uzak ýaşasynlar daýym. Men tilen Allah tilesin. Näme biz sowgatlara gowşuramazdan soňra dawaran dowamym Akbäbek gelinjemeden mähribanlarynyň arzuwlaryna ulaşdy. Assalamu alaykum eje. Omy ýagdaýlaryň. Eje, akon toýun gutly bolsun, janyň sag bolsun, başyň tek bolsun Allah'tan. Peygamber ýaş hemmeden nesip etsin Allah'tan. Döwrana ejem jan begen toýun üçin o işine ösürlük
Köp sag bol Dowran agadanam. Assalamu alaykum ece. Assalamu alaykum gelen mehmanlar, doğan kardeşler. Ece peygamber yaşını kutlu olsun. Oğlum yaşını verin. Emma da bu aramada gül oynap gülüp canı sağ olun gelen mehmanlar sağ olsun. Evimizde toy dip paralı. Sağ olun. Assalamu alaykum ece. Yaşınız iyi olsun. Peygamber yaşını kutlu olsun. Elmi da bizim aramda gül oynap gülüp canım sağ olsun. Emmeğin de sağ olun. Silak gelen olsun. Assalamu alaykum mama. Assalamu alaykum dayılar. Qoğumsanız yağlaylarınız qoğumay. Mamcan Peygamber yaşın kutlu olsun. Gülürsün solunmasın. Toylarımız şu katnaş oturmasın. İnşallah. Dayı silaklarınızın sağ olun sizlerden. Sağ olun Alice'ye yaşın uzun olsun daim. Peygamber yaşın kutlu olsun daim. Sağalanım kemi yok daim. Muradım attaşım. Dädişem, sapıcanam hemizem köp sağ olsunlar daim. Olarım yetirsin. Enesin ziylasa oları utay ziylasın. Toyun köp bolsun yaşını ağama vereyim. Ha, görüldü iline toy sebäbilen gelip otur. Doğunum akbabak. 5 saat çağanı kemara getirip oy gözü başlattı. Toy verip otur, toy kutu merak olsun. Verip oturan da kabul olsun. Yaşın olmaz. Aytenin edin çay. Sağ olun. Benim şadlıklı fırsattan peydalanıp şunu bağladım. Ak koyun toyun toylavat et. Hudacan Murat yegen, Attaş yegen, Dätiş yegen, hemmesinin canları sağ olsun sapıcanın. Olarım ak koyun toylara yetiriversin. Şunu görmegen miyetler etsin. Hemmenize şunu yal toylarım yok konuşlu olsun. Tort yalı süyücü olsun görecekler. Sağ olun. Ecem akon toy kutlu olsun. Hemişe öýüne şuňal şatlyk bolup aýan garandaşlarymyň gowgatnaşyp şu tort ýa tüýji bolup alaberekli gatnaşaly. Ecem hemişe ýüzü gözü gülüp dursun. O atyk çoluk bolan gül oýnap otursun. Jany sag bolsun. Ömür uzak bolsun. Oğulgylaryň arasynda gül oýnap otursun. Ecem ýaşy uzun bolsun. Hemişe aramada şeýdip otursun. Aktyklarynyň gelinleriniň hemmesine hyzmatyny goýursun. Peygamber ýaşam kutlu bolsun. Sağ ol, ahval gelecek. Yaşını da olsun peygamber yaşın. Ahlı toylarda oturmak nasip etsin. Çağılan batına uzak yaşa. Hemmesinin canı sağ olsun, toyların köp olsun daim. Uzak yaşa. Sağ ol. Ahval dayda daim. Peygamber yaşın kutlu olsun o daim. Elmi tam gülü oynap otur. Aktıklığına kuonup daim. Aktık oğluna da gelin alıp sünyalı bir beğenip oturgaysın. Çoğuluk görgaysın o daim. Akbabak dayda. Akbabak yaşın uzun bolsun. Peygamber yaşın kutlu olsun. Hemmemizde nasip etsin. Doğunun aşkabatak doğunun cemalyň adyna kutlaýan. Sırnyň hem hemmemizde nasip etsin toýdy gatnaşaly. Haçaňmydamy toý aldy nezaka. Dayda. Peygamber yaşın kutlu olsun. Yeni son ýaly ýaş goşulsun hudaýym. Çağlaryň öňüne diňe toý dik geleyli, diňe tort gezeyli. Hudaýym yaşın uzun bolsun, gül oýnak gez. Gelecek yaşın uzun bolsun. Aktıklangadan gül oýnak gez daim. Ömrüň uzak bolsun. Şun çağala genişden ağam paýryň o. Ruhlarym şat bolsun. Ağam paýryň ruhlarym şat bolsun. Ecem canım yaşy uzun bolsun. Daim ýene bir ýüregim ýaşdy peygamber ýaş. Ýaş uzun aramyzda gül oýnak gezin daim. Ecem canım yaşy uzun bolsun. Zaten. Ecem göwe oğlu. Assalamu alaykum. 4-nji kursda insanlar. Akkala yaşyň uzun bolsun. İnşallah hemme kişide şuňalyk yetmek niýet etsin. Hakymy ruhy şat bolsun. Däçden tamam işte tamam gelsin. Ahlan tanlar şuňalyk mertebe etmek inşallah niýet etsin. Ejer, peygamber yaşyny kutlu bolsun. Ejemin ha goşky düpdüm aşperay. Mehribanım, käbämejem peygamber yaşyny kutlu bolsun. Biziň wagtymyzda bu dama uzak ýaşy. Eje, toýlarymyzyň bilegi sen ejem. Toýlarymyzyň törüne bu dama otursan. Ejem Ecem üçün goşky ýazdım, mehribanım, käbämejem. Men sowadym şu sana goşky boldy. Eje, ýene we ýene aýdýan peygamber ýaşyňyz kutlu bolsun. Eje, peygamber ýaşyňyz kutlu bolsun, uzak ýaşa.
Dayda uzak yaşa, peygamber yaşına kutlu olsun. Bilmem ne yetirdim. Kala peygamber yaşın kutlu olsun. Artıklan emme baktın olan yaşa bir de Hudaý getirdin. Mama yaşın uzun olsun. Ece canı peygamber yaşın uzun olsun, uzak yaşa, elmidam aramızda gülü oynak gez. Ece yaşın uzun olsun. Ece yaşın uzun olsun. Dayda sağ ol tort koyuyorum. Ece yaşın uzun olsun. Ece yaşın uzun olsun. Benim daydamın akkoyun toyunu kutlayın. Ömrü yaşın uzak olsun. Aramızda mıdama gülü oynap. Maskala başı olup yaşaman arzu edin. Çağa çıklan batına. Yaşın uzun olsun, peygamber yaşın kutlu olsun. Ece yaşın uzak olsun. Akkala peygamber yaşın kutlu olsun demiş öyle toy dikkeleydi diye. Buradağım nağım sağaman qatnatsan rağım nağım emet. Mama peygamber yaşınız kutlu olsun. Dayda yaşın uzun olsun daim. Yine bir peygamber yaşa. Ömrün uzak olsun. Aktıklığına bana sana hemmesine kuvanıp hemmemine yetirsin. Dayda yaşın uzun olsun, kutlu olsun peygamber yaşın. Çağaların aktıklığın baktığına kuvanıp yine köp yaşamak nasip etsin. Dayda peygamber yaşın kutlu olsun. Canın sağ olsun. Hemişe uzak yaşa. Aramızda hemişe gülük dayda. Canın dilin hemişe. Ece yaşın uzun olsun elmide ama şunu alacaklarda oldu. Dünge toy doğatın söyle. Dünge toy olsun öyle. Yaşın uzun olsun. Akkelle peygamber yaşın kutlu olsun, yaşın uzun olsun, can sağlıklı, batlı artıkların, çoğulukların toylarına gülü oynap oturmak hemmemide nasip etsin. Aramızda dine başınız dik olsun, gülür yüzünüz hiç kaçan solmasın. Çoram akbebek. Yaşın uzun olsun dayatım. Görüyorum yaşını versin akkoyun toy. Yine bir akkoyun toy bergeyim. Şunu yarı oturayım. Ortadan koy verin doğançıklığım can sağ olsun. Daim onun gelinlerime toyunu aktın. Hemmesine şunu yarı oturmak nasip etsin. Aktı çoğuluk görüp. Hemmesine şunu yarı toy nasip etsin. Daim yaşın uzun olsun peygamber yaş. Yine şurayar yaşı. Daim çağızıklığına konup yaşa artık çoğuluklara taçaklığınız dolu olsun, görcekleriniz kovuluk olsun. Daim doğançıklığım sağamanca gelsin, sağ olsun daim. Göğe veren nemelerine onu da yetirsin Allah'can. Akba gelce peygamber yaşın kutlu olsun. O daim toyun köp olsun. Çağaların arasında daycan elmidama başın dik olsun. Artık çoğuluklarına kovan daim. Peygamber yaşın kutlu olsun gelce. Daim aramızda gülü oynap otur. Kakamın yaşamadığını Allah'tan artıklığın bilen. Hem yani Moskva'daki doğançıklığım hem beni sağaman edin. Akba gelce akkoyun toyun kutlu olsun peygamber yaşın. Şunalık saçağının hemmeti bereketi artsın. Atıcıkların arasında gülü oynap yaşamanı dilek edin Allah'tan. Ana mere dağımdan akbabek gelinecemeden döwletli ocağındağı bir maşgalasında hemme ýakynlaryň, mehribanlaryň, ogullaryň, gelinleriň, agtyklaryň şadlygyna şowgun nebetsenip akbabek gelinecemeden akkoyun toy dowam edip dur entegem. Biz şurtatda ýene bir gedek akbabek enemedi şunki şanly güni bilen peygamber ýaş toy bilen tüýtürekden gutlaýas. Russiýa Federasiýasyndaky ogullara, agtyklara da minnetdarlyk bildirýäs. Ýene bir gedek olaryň işleriniň uğruna bolmaklygyny, sag salamat öz ýakynlaryna, mehribanlaryna, ata ojaklaryna gowuşmaklaryny tüýtürekden dilek edýäs. Bu Äle Media Studiýasy, bu uzakdaky ýakynym. Sağ olun beren gurulmaňyz üçin, bundan beýleňem işiňizde üstünlük arzu etdiýäs. Sağ olun, siziň hem hemmeňiziň işiňizde üstünlük arzu edýäs. Ruslarda bir nakıl var, müşteri всегда правдия. Şoň üçin hem hormatly tomaşaçylar, siziň talabyňyz biziň işimiz. Uzakdaky ýakynym Äle Media YouTube kanalyna dowam edýär.